Horlanmak üçin şu görýän Forte Apple'ňyz bilen aşagdaky plazma prolerimizden bir aýda prolerden her gün birini Forte Apple'lanym her gün 2 loşkadan ýerden akşam iýeňizde 10 kilo ýaly horlanyp bilýäňiz. Forte Apple'ň öz horlanmana kömek edýär, iştäňiz tutýan naharyň ýerini plazma prolerimizden özü bolsa bir porsiýa naharyň ýerini tutup horlanmana gatlygy kömek edýär. Özüm ýene de bir ýetgeşikli vitaminler bilen baýlaşdyrylan bolan üçin düzümi diňe horlanmana däl organizmde başga-da bir näçe sagaldyşdy keldiş işlerini ýerine ýetirýär. Bahasy 90 manatdan ştuk bahasy 85 manatdan arkan almak isteseňiz mene habarlaşyp bilersiňiz. Şu görnüşleri elimizde bar. Netiniz horlanmak bolsa gapdalyna Forte almanam iýsen gatlygy rezultat görüp bilersiňiz. Ýagny bir aýda 10-11 kilo ýaly rezultat görüp bolýar.